السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة عيوننا، إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء، سندنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي salih amallarınızı Hudaý için oturşuklaňyz, mehabbetleňiz, dost-dostuň elinden tutmaňyz, duayı haýyrleňizi lütfu keremi bilen kabul edipde hemmeňize iýilgün içeriýiňiz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahir saadet gönenmek ýüze aklyk bersin inşallah. Pek Allah Teala'nın köklediğinden inşallah bir gece gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetel lil alemin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 8. yaşından beylek inşallah ta vaktimiz tamam bolýança ol rahmetin, ol bereket, ol nurun yaşayışından hizmetine de yetirersin inşallah. Geçen heftelerde geçişine göre Mübarek sallallahu aleyhi ve sellemin dädesi enesinin gowresinde Abdullah 25 yaşında ayrılıyor. Enesi Amine Resulullah can 6 yaşında Amine 20 yaşında ayrılıyor. Oham kakasının kucağına, kakasının yanına, kakasının kefalatına yaşamalı oluyor. Kakası da bir kil saklandan son Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşa varanna kakası da dünyadan geçiyor. Ey mümin Müslüman doğalla, Allah Teala bir rahmetel lil alemini saklayanları dünyadan çıkarıptır. Maňa enatası öwredipdir diýilmer ýaly geçen hefede bireme bebarada gurrun etdik we hemde dädesi baqa dünýeden geçýänma, dünýä gelmäke dünýeden geçýänma, olara da bir teselliye hatyr, olardan çymdy gowullyk. Ey aziz olan rahmetel lil aleminiň dädesi dünýeden geçipdir. Ýok, men enemde dünýeden geçdiýsen, ayna Resulullah'ın da dünýeden geçipdir. Ay men saklap duran kakam dünýeden geçdiň, ine Resulullah'ın da dünýeden geçipdir. Ta kıyamata çeli bir kıyınçılıkta, yetimlikte ulul yerlerden çürüyümde tamam gowulluk bolup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inni 8 yaşta kakası da ayrıldı. Inni bir cahdon çürüyüm, makamdan çürüyüm, dünyanın derecelerine bir hiçbir yüreğine zat bolacak gel çağı olup galli. Kimin eline? Abdülmuttalib kakası ayrılmaka Ebu Talib bolan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası, dädesinin doğunu Ebu Talib'e tapşırıp gidipdir Abdülmuttalib. O hem Ebu Talib'in eline galiye. 8 yaştan meyle Ebu Talib'in öyünne yaşaya, ağasının öyünne.
Om çaysuda, naharda, akşamlıkta, ertilikte şoň içerti bilen bile iyi içmeli bolýar. Om Ebu Talib öýde olaqan Türkmen aştabaq diýişýäli, olaqan mecme, olaqan jama nahar goýup iýýärler. Oham özü garip hanawada bolandan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu tabağın başında yok wagtynda üç nahar yerlerine derrew tabaqdaky nahar tökünýän. Emma mübarek sallallahu aleyhi ve sellem bağ olup şola bilen bile nahar ýenne hemmesi doýup sowulandan soňra da tabaqda galýan. Oham nahar orta gelenne Ebu Talib aýtýanmyşdyk: "Kema antum hatta ya'ti ibni feyati Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem feyakulu ma'ahum feyafduluna min ta'amihim." Ay durawrin oğlalla Muhammed gelewersin dip onnaki bereketi bilip sallallahu aleyhi ve sellem gözeşewerin dip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelinden meylek nahar alýanmyşdykle. Oham nahardan bir miqdar ýene galaýan. Käde ertilikde subhanada bir ağaçtan bir kurşga bir qaba süýt jal goýup Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden başlaýanmyşdyk Abu Talib. Näme başgasyndan başlasa bir içip töküdäýän. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir içýän bolmaly. Oham doýdum diýip gapdalyna käberinden soňra o da içip hemmesi doýardy. Şo bir qabyň içinde bir kurşga bir kätäň içindäki süýt hemmelerini bolardy. Deslap Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem içse ağzynyň bereketi, mübarek dodugynyň bereketi, ağzynyň mübarek suwunyň bereketi o liwana käse degenden soňra içindäki süýt hemmesine bolýanmyşdy. Ýoksa Rasulullah jandan başga oglançyklarynda bir içasa bir göterip hemmesini içip töküdäýär. Hulasa Abu Talib käde ertilerde oglançyklaryň her gaýsynda bir bölecik çörecik bir datçyk kesipçik bölüp koyup her oglançyga bir däne dip käde beýt goýýanmyşdy. Oham başga oglançyklar bir Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hayali edepli bolandan başga beträkleri Rasulullah'ın kyna alıp oham o da keplemän oturýan peýgamberimiz-de. Hay men kyna ally bir zat da diýmeýänmiş. Om Abu Talib onu aňlap فَلَمَّا رَأَى ذَلِكَ Abu Talib عَزَلَ لَهُ طَعَامَهُ عَلَى حِدَةٍ. Oham bir Muhammed'inki muňa degamam bir öz başyna goýýanmyşdy. Näme peýgamberimiz olaň biri al ýany bilende nämekin allyň diýip de galmagal etmeýän. Abu Talib onu görenden soňra öz başyna goýup bir Muhammed'inki muňa zat degmäň diýip öz başyna goýýanmyşdy sallallahu aleyhi ve sellem. قالت أيمن البركة ما رأيته صلى الله عليه وسلم يشكو جوعا قط ولا عطشا. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem götürüp saklayanın adı bereket diyen denanadı. Olay diye men ömrümde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bolmaka oğlan wagtynda we peygamber bolandan soňra azygyan susuyan edip bir qahara menip ya bir bahımrak bırak getirsenaň bir zat diýip ömrümde görmedim diýipdir. Ýoksa Rasulullah jany öýdi gujagyna alyp götürüp elinden tutup oýnadyp güldüren denana şol bereket diýen denana. Hiç wagt çağa wagtynda da olaqan wagtynda da azygyan susuyan edip bir emeden görmedik. Käde bolardy diýipdir ertilerde hemmemiz turamyzda Türkmen öýerdi diýe. Hemmemiz sagaman öýremizde ol Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýortup baryp Abi Zemzemden içerdi. Oham ertilik subhanany gel iýeýliň diýemedi. Ýok, men dok işdem ýok diýip käde şey diýerdi dem Abi Zemzemden içip men tekmil diýip aýtýanmyşdy sallallahu aleyhi ve sellem. Jülhüme diýip bir adam aýdyýa Qawjetden gulak asyn. Bir wagtda Mekke'ye Mükerremäge geldim diýe. Heýwir horluk, heýwir qıtçylyk wagtynda Abdülmuttalib de dünýeden geçipdi. Yani Resulullah'dan 8-9 ýaşyndamışdy. Oham owaň adamlary üç käbäň ýanyna gurrun esdudylar. Ey horluk bolupdy. Ýagtamidul manat as-salisata al-ukhra ýagtamidu al-Lat wal-Uzza ey botor ağlaýlyň, daşlara ol ýyklaylyň belkim ýagyn ýagsyn diýip adamla gurrun etdi. Ohum bir ýaşuly garry adam aýdypdyr:
ey nätdirip bäňiz diýipdir. İbrahim peýgambaryň neslinden galanlar bar, şolary barıp aýdýalyň, bize ýagyn dilesin. Oňam adamlar aýdypdyrlar, ey ýaşuly sen aýtýanyň Ebu Talip mi? Inni Rasulullah jany saklayan Abdülmuttalib'in ogly Rasulullah'ın dädesiniň dogany. Adamlar Havva diýipdirler, ýöriň üç Ebu Talib'e baraýlyň. Şol çyksyn, Käbäň ýanyna gelsin, Allah Taala'dan dilesin, Hudaý Taala bize ýagyn bersin diýip. Oňam biz hemmemiz üýşüp baryp Ebu Talib'in gapsyny kakdyk diýe. فخرج أبو طالب ومعه غلام كأنه الشمس دجنة. Ebu Talib çıktı, yanına da var, qaranqyň içinden doğan gün ýaly bir oglan nawady diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. Ey Ebu Talib, aqhatal wadi ajdabal ayal fahalumma fastasqi lana. Yer yurdumuz quruk bolupdy, oglan uşagymyz hor bolupdy. Ay çıksana var, Allah Taala'dan ýagyn dilesene var, gelsene var diýip o baňa adamlar Ebu Talib'e ýalvarmaga dörtdirler. Ebu Talib inni ýanky adam aýtýardy. Şu oglanjygy Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. Şonu alyp Käbä gaşyn elinden tutup ogrady. Oham Käbä eltip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasyny Käbä diýip şu taýda saklap durdy. Oham da soňram Käbäň daşyndan aýlanyberdi. قال الشيخ أبو بكر الجزائري يعني لسان حاله يقول اسق ربنا فقد توسلنا إليك بهذا الغلام المبارك. Yani Ebu Talib şu taýda guya aýdyp duran ýany Hudaýa şübür bereketli oglanyň hormatyny bize ýagyn ber jan Allah'ım diýip dili diýip boldy diýipdir. Asmanyna bir bölejik bulut da ýokdy şonda. Ýani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi getirip 8 ýaşyndaky mübarek oglany Käbä arkasyny berip öz Käbäň daşyndan tawaf etmäge duranny aňyrdan bärden gara bulutla ýerden geleni belli bolmady, asmandan rahmetli ýagylla dökülüberdi. Ahsaban nadi wal badi, yer ýurtla ýaşylla berdi, olakon bereket boldy diýipdirdi. Hatta Ebu Talib soňra da goşgy diýip aýtýanmyşdyk. Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramil. Ak joglan nabi, gowoglan nabi. Muň hormatyna Hudaý Taala'dan ýagyn dileýäs. Muň hormatyna ýagyllar ýagyp, oham yetim, dul we nanala, hor homsala, garyplara bir keýpçilik bolýar adamyň bereketine diýip Ebu Talib soňram goşgudagdy Rasulullah sallallahu aleyhi we sellemden goşup durdy. Indi şu Rasulullah sallallahu aleyhi we sellemin bir bereketi barada sahabalar Rasulullah jany wesile edip Rasulullah janyň hormatyna diýip Rasulullah janyň bereket tama bolşularyň bir kidany mysal aýdyly. İnşallah ýygynden ýene Rasulullah janyň gurruguna girer. Qowjetden gulak asyn. Şu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hormatyndan Allah Taala'dan dileýärlikleri sahabaların. Peýgamberimi ol peýgamberlik berilenden soňra Medine-i Munawwarada özüne jaý mescid salynýança kimiň öýünde bolýar? Ebu Eyyub diýen sahabaň öýünde bolýar. Oham Ebu Eyyub peýgamberjana güne akşam şam ýerlik nahary berýän. Oham bir gün nahary beripdirler. Oham basymlykda şo naharyň şodurşy ýygyna gaýdypdyr. Peýgamberimiziň mübarek barmagynyň eliniň jaýy ýok. Şodurşyna nahar ýygyna gaýdypdyr. Faji'tuhu fazan faqultu ya Rasulallah bi abi anta wa ummi radatta isha'aka wa lam ara fihi mawdi'a yadak. Ya Rasulallah nahar ýygyna gaýdypdyr. Sen barmagyň jaýy bolardy hemişe. Näme nahar halamadyňmy, näme boldy? Biziň ýyberen naharymyz şodurşyna ýygyna gaýtdy da diýip Ebu Eyyub Ensari diýen sahabe Rasulullah jana aýdypdyr. وكنت حينما ترد علينا فضل طعامك أتيمم أنا وأم أيوب موضع يدك نبتغي بذلك البركة. يا رسول الله هميشه سنن النهار قال النبرمجك من ayalım menen bile tabagy ortalardy. Görmüni Rasulullah barmagynyň ýygy bar diýip şu tajykdan nahary yerdik. Bereketliň ýygy da bitay diýip bereket badyrmyn diýip sen barmak çeken yer jagyndan bizi barmak çekerdik diýipdir. Şonda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Wey beçiňizde hurafatdyr.
beýseniz kafir bolarsyňyz, bereket Hudaýdan dileň diýmendir. Hat diýmendir. Ýöne aýdypdyr. Bu nipdir siz nahara sarımsak goýup dursaňyz diýipdir. Men ne diýipdir ol adamla ýanyma gelip gidýäti gurrun etýäle we ferişteli de gelip gidýäti. Men aglymyň ýygy adamlara muzahim bolar muqadiýan diýipdir. Amma antum fakulu siz iý beriň diýipdir. Ve haram diýemek diýipdir. Men ýöne fark etýän bu mahalla ol adamla gelip gidýäti, aglymyň ýygy muzahim bolamasyn diýip aýtýan diýipdir. Ha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ödünden çüreyim ol sarımsak imandır deyip ondan meylek ol Rasulullah canın naharına sarımsak koşmadık deyipdir. Keza fil isabe ibn Hacer ve siret ibn Hişam ve musned imam Ahmed. Yine bir iki misal aydıp o yine Rasulullah canın gurruna gireylik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir vaqtda bir derin üstünde yatanmıştı. Bir çermin üstünde. İçmek ba, beýlege görsen kışta bolýa, beýlege görsen tomsuna bolýa, sowjasy bolýa da üstü. Şoň üstünde Peygamberimiz yatanmıştı. Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem de deriläpdir. Oham deriläp, şol dersi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin deri yankı eteğindäkiň üstüne akyp guş eşikde bir näçe gatyra barmışdy. Oham Ummu Selim diýen zenan adamyny görüp, ýörtüp on bir zatçyk bilen alıp sannyjagyndan füýşe çykaryp şu füýşäň içine damdam edip ýankyja Rasulullah janyň mübarek derilerini alyp goýupdy. فأفاق النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما تصنعين يا أم سليم Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanıptır. Ne etdiň sen nipdir? فقالت يا رسول الله نرجو بركته لسبياننا فقال صلى الله عليه وسلم أصبت يا رسول الله şisen derläningden füýşä goýýas sonra maňa suw goşup oglanjyklymyda bereket etýäsmeni meridlese de içraýat ennam jana sepýät her näme bolsun şu sen derlänjäňden füýşä goýup oglanjyklymyda bereket diýip ondan alyp galýan diýipdir. Peygamberimiz "Hüýne etdirip ben derden bereket boljakmy? Bereket Hudaýdan dilerler." diýmendir. Belki näme diýipdir? "Asabti." Üstünden düştün berekella diýipdir. Dogry üstünden düştün diýipdir. Hadisun sahih rawahul imam Muslim. Muslim rivayet etipdir. Ine Rasulullah janyň akyp derin nagdy alyp süýşä goýanna Hud Rasulullah'ın öýdi asabti üstünden düştün diýipdir. Ýoksa näetdirip ben hurafat ýur akypdan derdi dagy bereket boljakmy, näme boljakmy diýmendir. Ahyrkyja misalyny aýdyň. Bilran Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýdi baqa öýdüniň bedeniniň içinde diýsek, emma üçüncüsi Sahihul Buhari Kitabul Libas'ta bagurrun dünýä boýunça gaýym senet. Peygamberimizin Ummu Selime diýen zananasynyň eline Peygamberimizin bir näçe mübarek saçyndan ýa saqqalyndan bir näçe qyllar barmışdy. Ohon sahabalaryň arasynda birine gözlegse, bir miriz bolsa, bir sırqawlasa, bir füýşe suwdan doldurup Ummu Selime diýen enemiz Rasulullah'ın denanasyna iýberýänmişdikle bir füýşäň suwdan doldurup. Ummu Selime de şol Peygamber janyň mübarek saçynyň 3-4 ýany çykyljagy şol füýşäň içine goýýanmış. Oham onu alyp gidip şol meride içirelerine basym gowulaýan. Sahabalaryň arasynda şu hemişe ba wagtmışdy. Rasulullah janyň öýle ennamne kıllaha gaçan beýle duranlygy. Şu qılı hemişe soňram da saklapdyrlar. Rasulullah janyň mübarek qylynaky bereket diýip şol meride dagda içirýänmişdikler. Hud enemiz Ummu Selme'ňe diýen işi we tamam Peygamber janyň sahabalary ýani şägirtleri de şondan meridlesele gözlegse çağalaryna, öýlerine, şon alaqana şondan haýyrlanýanmışdikler. Ay ojra hurafatdyr. Beýsen şirk getirdiň bolar. Bereket şifan Hudaýdan dile, qılla şifa boljakmy? Ojralar aýtmaýanmışdyklar. Rasulullah janyň tamam wüjudyny bereket Hudaý bilen öz aralaryna wesile goýup Allah Taala'dan şifa dilerlerine Hudaý Taala berýänmişdi. Beherhal bu gurrun şundan turdy. Abu Talib ýagyn dilejek bolanlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme akidip Ka'baň ýanyna goýup arkasyny Ka'bak diýip
Hudaýa ýagynlyny bol rahmatly ýagynly geliberdir. Şulay diýen gurrunymyzda muhtasar Sirat-ı Rasul li-Şeyh Necdide var şu ýerde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oglan wagtynda öýde aýdýa, Hudaý Taala meni olukon haram zatlardan alyp galdy. Soňram şeriatynda haram ediljek zatlardan alyp galdy. O jetden gulak asyn. Men oglandypdym diye Peygamberimiz başga oglanjykly bilen daş oýnap durdyk diye. Tamam oglanjykla öz çermeklerini, öz uçgurlaryň çermeklerini çözüp, şol geyip duran balak jolwarlaryny gerşinne goýup, boýunna goýup, şoň üstüne daş goýup, daş çekip otýdyk oglanjykla diye. Men de çermegimi çözüp, şu boýnuma daňjak boldum, üstüne daş goýup, daş çekjek bolup, İzle kamani lakimun gayra wajiyah ve qala şudd aleyke izarak. Çermegimi çözüp meni boynumda goýup daş çekjek bolamdy, bir zat meni kakdy diýipdir. Çermegin gaýym et, açma awratyň diýip aýtdy diýipdir. Ondan meýlep awratymy bir açjak boldum, oglan wagtymda bir ferişteleriň ýerini Allah Taala ýiberipdirdi. Oham derrew çermegim gaýymlap ýöne arkamda goýup daş çekdim. Çermegimi açmadym, awratymy hiç kim görmedi diýipdir. Şejerek soňram bir wagt Abu Talib Abi Zemzemi arassalap duqa, quyuna arassalap duqala da Rasulullah'dan bir işlep durully awratyny açyp ya rahat işlejek bolup dur qala da Rasulullah'dan aşşak bolanna ýene o ferişte gelip kakdyr. Heýde awratyny ört diýipdir. Soňram 35 ýaşynda qada Rasulullah'dan käbäni örüp duqala, tamam adamla yetişdiğinden daş çekip duqala, köýnek balaklaryny ýokarraak edip iltişaman ýykylanman diýip şu awratlar görnärak ýagdaýda da çekýänmişdikler. Onda da Rasulullah'dan ýokarraak çekjek bolanna bir ferişte gelip kakp, "Hey, ört awratyň halk görmesin" diýip 3-4 gezek şu waka bolupdyrda. Ýene de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi saklap, käde oýnadyp, güldürüp, götüren, saklan, bereket diýen denana aýdýa. Ýyly bir wagt Mekkeň adamlarynyň bir üýşmelik aýdy bolardy. Käbäň ýana baryp, botlaň daşynda goýun öldürüp, sygyr öldürüp, diýe öldürüp, botlaň daşyny sifalap, ogşap, şoň daşyndan aýlanlar ýörerdiler. Bi Muhammed de hi gelmerdi şoňa sallallahu aleyhi ve sellem. Abu Talib Peygamberimizin başga ejekeleri, agylary, "Ey baba gelsene sen de." Gelada diýip maňa aýdardylar, bir de ona da gelmerdi. Ahir bir gün üç maňa gaharlandylar. Sen de butlaň ýany Hudaýymyzlarymyzyň ýany gelmesen, sana bir zat bolar ha diýip ýanyna durup ahir meni alyp gidipdirler. Peygamberimiz beýtirip ýalbaryp duran soňla gidipdir. Şo wagtda 8-9 ýaşyndaky oglanmışdy sallallahu aleyhi we sellem. Oham Peygamberimiz ýöne ýüreginiň ýokuş görýänmişdik şolar. Allah Taalaň goýuşy da gursagyna. Bir an Peygamberimiz barypdyr, ýörtüp gaýtypdyr, gorkup, titrep, ýüreginiň rengi ütkep. "Ay näme boldy saňa?" diýipdir. Onu bir zat meni jynmy bir zat kakdy meni diýipdir. Onda näme boldy göreniň aýt diýipdirler. Am Peygamberimiz aýdypdyr sallallahu aleyhi we sellem: "İnni kullama danawtu min sanam tamassala li rajulun abyad tawil yasihu bi ya Muhammed la tamassah." Men nittir her botun ýany bar elimiz adamda bir zat men arkamdan bir owadan uzun boýly ak köýnekli ak adam ferişte da maňa aýdyrdy: "Ey Muhammed, elimde grama botu" diýip meni gıýgırardy diýipdir. Meni çekdim diýipdir. Ýene elimiz atjak bolum, ýene gıýgyrdy diýipdir. Gorkup kaçyp gaýtdym diýipdir. Oham bereket diýen denana aýtýa. Te peygamberlik berilýänçe ömründe bir gedek buta gaşyn Rasulullah elinizodan nädir, ogşan nädir, sifalan nädir diýipdir. Bir jegedek şu eliniz atjak bolly, şol ejekeleri, agylary ýalwaryp duransaň, onda da Allah Taala ferişteni berip elini degirtmedi, ogşatmady diýipdir. Hulasa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 9 ýaşa barýa, bir neçe rivayetde, köprek rivayetde 12 ýaşa barýa. Abu Talib ağası ki Resulullah canı saklaýa, ol Şam şerife ticaretten çürüm kerwen menen gitmeli bolýa.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de heves etýänmiş. Ey ağam meni gidaýyn, gidesim gelýär. Musafirat göresim gelýär diýip ýalwaryp duransaň bolýajany ol seni men alyp gideýin diýipdir. Ýolda bir sofa varmışdyk, rahip Mesihi şoň ibadet etýäniniň ýanyna düşüpdirler. Oham o düşüp gelip aýdypdyr. Şizad oğlanjygyň dädesi kim aýdypdyr? Abu Talib men diýipdir. O sofa aýdypdyr: "Ma huwa bibnika we ma yenbaghi an yakuna lahu abun hayyun." Aýyoga diýipdir. Şol oğlan dädesi ýok bolmalymy diýipdir. Abu Talib aýtdyr: "Näjire bilýän şoň dädesiniň ýokdugyny?" diýipdir. Ol aýdypdyr: "Li'anna wejhahu wejhu nabiyyin we aýnayhi aýnun nabiyyin." Ay mun yüzü peygamber ahir zaman peygamberin yüzüne mendiye. Mun gözü dağdı owadan nur seçiweti ahir zaman peygamberin gözü. Ahir zaman peygamberin diýadesi bolmaly diýipdir. Dünýä gelmeke diýadesi geçmeli diýipdir. Hawa diýipdir, dogry aýtýan diýipdir. Mun diýadesi dünýeden geçdi diýipdir. Ama men saklap ben diýipdir. Ama mun ýandan gidipdirler. Ýolda ýene bir sofiň ýanyna düşüpdirler, rahibiň ýanyna. Ama o da şey diýipdir. Sonra üçüncüge dek yine gidipdirler. Inni Bahira diye bir toparlaşama Buhayra diye. Buhayra demek yanlıştır. Bahira diye bir heyura alim Mesihi varmıştık. Şoň ýanyna düşmeli bolupdyr. Oham Bahira ibadet etýän ýerinden gafsyndan ýa penjaryndan görüpdir. Görse bir kerwan gelýär. Derre bir adamy beripdir. Şo kerwan gelse hemmesini men şolary nahara çagyrýan gelselle diýipdir. Dawet diýipdir. Oham barıp aradaky adam aýdypdyr, ýaşly ýaşyňyz ýok, kärgeri beýleksi ýok, hemmeňiz gelmeli diýip aýtdy Bahira. Oham bula Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ýükleň arasynda goýup, diýelerde sen bakyp, biz baraýly sofiň ýanyna diýip, iň ýaş kiçi Rasulullah jamynatyny gonu goýup, öýleri barypdyrlar. Oham ýaşyraň bir aýdypdyr, ey Bahira, biz zol ştadan geçerdik. Hi ömrüňde bir gedek ibadet etýän ýerinden düşmerdin. Hi bir nahar çaýda su bermerdin sen geçip barýandyrap. Bu näme bolla saňa diýipdirler. Onna Bahira aýdypdyr. Ýok diýipdir, ýöne bir mihman hoşum geldi, size nahar beredim gelýär diýipdir. Oham mihmanlaryň arasyna aýlanypdyr. Aýtýan adamsy ýok. Ýüküň arasyna galanyňyz barmy diýipdir. Aham biri aýdypdyr, "Haway oglançyp galdy" diýipdir. "Ýükleri sakla diýelerde bakyp edýdik" diýipdir. "Yo, o da gelsin nahara" diýipdir. Aham biri aýdypdyr, "Hawwa" diýipdir, "Biziň özümiz Muhammedi de goýatyk" diýipdir. Abdullahyň ogly gelşenak diýipdir sallallahu aleyhi we sellem. Alqaý delip alqaý diýipdir. Aham gelýäka Bahira aňyrsyny, bärsini, ýüzüni, aýagyny, mübarek kellesini gözläp, şol ahir zaman peýgamber şomukan, şol öňkü kitaplarda Tevrat'ta, İncil'le Resulullah canın sıfatı halis yadalı şunu yöne bil koyan da hud Kur'an-ı Kerim'de näme diye şol Yahudi Mesihi alimla öz öýlerindäki oğlundan meter Resulullah'ı hak tanıyardılar diye da. Şeyli alamatı öňkü peýgamberlerin kitabynda kämilmişdik da. Öz oğlu ha öz ulardy saklap biren 8-9 ýaşaýak ogluny ýaňyşda ýaňşardylar. Emma Rasulullah'ny ýaňşmaýadylar diýdi. Oham güzep, heşin öýdi bolmaly diýipdir. Oham naharip bolanlardan soňra janagul diýipdir Bahira. Lek uzan hormatyna dogry aýt. Lek uzza diýen bot araplaryň arasynda dilewere aýdypdyr. Rasulullah jan aýdypdyr. Lek uzan hormatyna menden zat sorap bermemen olar ýokuş görýän diýipdir. Onna Hudaý üçin sen dogrusyny aýt, senden sorajak sora diýipdir. Oham o Bahira sen janagul ýatanda näjire ýatýan diýipdir. Turanda näjire turýan diýipdir. Iýeňde näjire ýýän diýipdir. Ýörüýeňde näjire ýörüýän. Hemmidan sorapdyr halis ahir zaman Muhammed Mustafa Mujtabal Muhtar sallallahu aleyhi we sellem hemme alamaty bar. Oham janagul aňryň maktip arkadan köýnüň galdypdyr görse ýalfylap duran ahir zaman peýgamberiň alamaty iki gerişiniň arasyna muhr urugly kepderiň ýumurtgasy ýak tüňgeri çykdyran. Onu görüpdir, onu elinden tut. Hada seyyidul alamin diýipdir. Tamam alam jahanyň serweri serdary diýipdir. Oham oturan Qurayşle diýipdir. Ýerden bilýän sen meni diýipdir. Ene arkasynda näki diýipdir. Şu ahir zaman peýgamberiň alamaty fakat şunna bar diýipdir. Başy hiç kimde ýok diýipdir. Mun ýörüşi, mun gülüşi, mun kepleşi, mun hemme zady halis ahir zaman peýgamber diýipdir. Ýöne şunu saklap duran kim diýipdir? Abu Talib men diýipdir.
Oňam ol Bahira aýdypdyr. Nämesi bolýan diýipdir. Onda men dädesi bolýan diýipdir. Ýok diýipdir. Men bilişimden men dädesi bolmaly diýipdir. Onda Abu Talib, "Ey bilen gözü üstünden dogry düşüşini. Ýa kıwrlyň da oglunyň meçer gowtany ýanmışdyklar." Oňam ol alim aýdypdyr Abu Taliba, "Sen nämesi bolýan?" Dädesi, "Ýok, dädesi bolmaly men" diýipdir. "Men dädesi dünýeden geçen bolmaly." Am Abu Talib aýdypdyr, "Hawa" diýipdir. "Men dädesi bijada olan enehiniň gowresinde qaýyrly" diýipdir. "Dünýeden geçdi." "Inni dogry aýtdyň" diýipdir. Oňam ol Abu Taliba aýdypdyr, "Şunu Şam'a sen akitme" diýipdir. "Şu Yahudlary görýänmi" diýipdir. "Şu mahalla şöyle bilýär" diýipdir. Alimleri "Şu ahir zaman peýgamber dünýäge gelýän, muny görseler öldürjekden" diýipdir. "Şu ýygyny geçbäle" diýipdir. "Şunu görsek öldürmeliler, ýoksa Yahudiýetiň düşmany bolup çykjak" diýipdir. Şu pikirler bar diýipdir. Şeyh-i Rum taraftan, ol Bizans taraftan 8-9 nefer gelýänmişdikler. Bahira ýoğlaryndan çykypdyr. "Näme diýip gelýäňiz?" diýipdir. "Näme?" diýipdir. Onna biri "Balagana an ahbarina anna nabiyyan min al-arab kharijun nahwa biladina fi hada ash-shahr." Ol 8-9 nefer aýdypdyr. "Biziň alimlerimiz aýtdy" diýipdir. "Hut şu aýyň içinde ahir zaman peýgamberi Şam'a gelecek" diýip şoňa çeli habarlar barmışdykda. Şip biri neçe nefer biz 8-9 nefer şu ýoly berdiler. 8-9 nefer başga ýoly berdiler. 8-9 nefer başga ýoly berdiler. Palancire oglanlar görseňiz öldürüň diýip bir neçe yüz nefer bir ýollarda pytyragly ýaýraglyş mahallipdir. Bahira aýdypdyr. "Ey samsakly" diýipdir. "Hudaý bir zady istenden soňra öňüne geçip boljakmy" diýipdir. "Ahir zaman peýgamber gözläpbäs, biz şonu görsek öldürjek. Şu aýyň içinde Şam tarafa gaýtjak diýip bilýär. Biz 8-9-ny öldürjek. Hudaýyň aýdanyň öňüne geçip boljakmy" diýipdir. Olara gowy düşündiripdir. Olar da Hawa diýipdir. "Onna şu ahir zaman peýgamber ine du ýanymyzda" diýipdir. "Siz Hudaý üçin degmäň" diýipdir. Olara öz sogagyňyz bolar, zat bolar diýip bular saklap zat diýdirmäni. Om Abu Talib aýtdy, "Gördüňmi?" diýipdir. "Muny öldürjek bolup geçipbäle" diýipdir. Om Abu Talib bir neçe riwayatda şo tada ýygyny öwürtdir. Özü şu Şam'ın golaýjyklaryna, bir neçe riwayatda basymjak badaryna barakana ogry çäçikden derrew mamulatyny edip basym ýygyny öwürildi diýdi. Hulasa sallallahu aleyhi ve sellem ýygyny öwürilip gelýär, ýaşy 13-14 ýaşa gelýär. Bismillah. Oham şowlerde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin taifasy Qurayş taify bilen başga bir taifanyň arasynda bir uly gorrak bir jeng bolýar, bir çalyş bolýar. Oham muny agalar ýörsende jenge gaşyn git kömekleş diýip peýgamberimiz aýtdy. "Hak Qurayş bilendi, biziň taifamyz bilendi. Menne akitdiler, agalama oklaryny teýýarlap ellerine bererdim, olar da atardylar. Men şu jengede olan wagtymda şirket etdim" diýip soňram sahabalaryna gurrun berýänmişdikler. Mun gurrunun içine, jeng gurrunun içine girip bermäýli, ýöne tamam Rasulullah'ın zindigi namasynyň içine tarihte baý bolansyň gysgaçyk aýtyp geçdik. Abu Talib agasynyň elinde ýaşap be, Abu Talib da bir beter garyb adammışdy. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, "Gowjetden gulak asyň. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çofallygy barada, şaýetli bir neçe bir zehniyet pikrimizde baý bolsyn, ýok da bolsa başga bir fikri harap adam sizden sorasa da açyk eline täbir belersiňiz inşallah." Peýgamberimiz aýdypdyr, "Men çofallygy deýin agam" diýipdir, "Saňa da kömekleşdigim bolar, iýbiçgimide, öýümide" diýipdir. Abu Talib da bolýar diýipdir. Peýgamberimiz aýdy sallallahu aleyhi ve sellem, "Ma ba'asallahu tebaraka ve taala nebiyyan illa ra'al ghanama." Hadisin sahih. 100 miňden kän peýgamber bar. 100 miňden kän peýgamber. Hemmesi goýunmakdyr da şolar. Peýgamberimiz aýtdy, "Her bir peýgamber bolsa goýunmakdy, men ne baktym" diýipdir. Oham Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näçe ýyllap şol Mekkäň adamlarynyň goýunlaryny bakýar. Goýun bakmakda, çofallykdaky 10 näne peýdany howsala bilen gulaňasyň. Biri çofan adamda bir bolmaly da jaýyllyk, aramlyk, howlukmuşlyk bilen iş bitmeýär. Bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir awudun bir temrin mukaddama
jahillygy öwrenmäge. Elliki howlugynyň menen ol goýun otlajagyn otlamaly, howlugynyň peýdasy ýok. Gün ýaşaýança göldeşmeli. Ine bir jahillygy temrin. Ikilenjisi ol sahrada çölli Allah Taala'nın azim halkyny fikredi oturmaly Allah Taala'nın azamatyny. Ey kudretyňe döneň ya Allah diýip oturup bermeli bolýadykdyr. Ine muňa da fikretmäge fikrin giň bolýar. Giýjen garaňkylygyna, malyň arasyna, ýatakda beýleşeýle, sukut, çölle, bitady özüň menen Hudaýyň menen, özüň Hudaýyň menen munajat etmäge de öwrenişmek temrini üçlenji bir de bu bolýar. Dördülenji, hawa kılgın wagtyda bolýar, sowuk wagtyda bolýar. Erteden ta ikindin akşama çeli, heýwer dıňgyrlyk, heýwer daýaw sabr temrin etmeli bolýar. Kılgın hawada, sowuk hawada, ýagylly hawada, yel ösüpdi, tozan ösüpdi, tufan ösüpdi, bitalarda sabr, dıňgyrlygy temrin etmek bolýar. Beşinji, çofollukda bolýan zadyň biri çörejigini edafa dökmänjik gerek-de, tökönse ýürüýtoňa hamir ýugurmaly, bişirmeli, özüniň gynçylyklarken. Barakana satyn ararlyk diýe. Özüniň süýtjady da bolsa, çörejigi de bolsa israf etmänjik, ýere dökmänjik, heýwer hesapçydyjy israf etmäni bir ýaşamak ineminde temrini bolýar. Altylanjysy, çofollukda dünýä ulukon makamy hiç insanyň çofanyň pikrine gelmeýär. Bir ulukon jahly, makamly, bir dünýä eýe bolsam, magrur bolsam, falan şa bolsam, bir zatda ýadyna düşmeýär. Muňda temrini bolýar. Ýedilenjisi, çofan adam enti garaňkydan gorkjak. Giýjäň içinde bir pysır sidi ýüregi arylyp barýar. Emma çofan adam dymgaraňky bolup duqa, ýa-bir pysır bolsa, ay bu falan şagyllardy. Ay bu nämedir diýip, ay mendan gorkup bermelidir diýip, şujatlyk, daýawlyk ine muňda temrini bolýar. Sekkilenjisi, goýunyň aýagy döwülýär, goýun meridliýär, bir zat bolýar, ine muňa ýanjagyna baryp, mehribanlyk bilen onu gözläp, bir mehribanlyk, ýürek, ýumşaklyk diýen zat goýun makýan adama gelýär, ine bir tarapdan mehribanlyk da Peýgamber jany temrin bolýar. Dokuzunjysy, gyşaryp ýatyp halk maňa pul getirsin diýen hili bolmady. Öz dersini nöküp zahmet çekip eli bilen çörek çıkardı, ine muňda temrini boldy. Bir zat bolsun jamiğa hyzmat edip çörek çıkartyn diýipdi. Ahyrky 10 ýylanjysy mesuliýetiň temrini. Näçe goýullary, dawarlary geç goýuny bakyp, ol eýesine bir tapşyrmaly zat bar, salymjak tapşyrmaly, we öýde de bir ýüregi awyp saklap, bir men mesuliýetim maşylar bakmada diýip denglik bilen saklamaly. Meselen hatta bir şahlyrak dagda bolsa, betrek bolsa on habardar bolup durup, ýa berrekde dakyp iýmini öz başyna berip, bir dagda temrin, soňra zeýif insanlary kärrek gözlemege, hemme kişi denglik bilen gözlemek bir mesuliýet bar, ine muň dagda temrini bolup düşýärdi. Onuň üstüne de Allah Taala ine on näne çofollukdaky peýda, onuň üstüne de Allah Taala goýun makman etipdir. Sygyr ýa diýe makman etmedi. Şon sygyr diýe bitir mehribanlyk bolmaýar. Adam sygyr çofan diýe çofan gahar gelini olar gatanrak wuraýar adam diýip diýe. Emma goýun makçan adam on gatanrak wurmaýar adam, oňadan mehabbetlik bilen bakyp gelmeli bolýar. Bir zihniýetimiz saf bolar ýanyk bir soru. Onu behtirin şogul çofollukmy? Aya biz onu çofolluk etsek kavmi. Aya Resulullah'ın ümmeti çofan bolsa beter gowy iş etdigmi? Yok. Çofolluk Peygamberlaryň hakyna ulukon derece, belki kemal. Peygamber boljak azizlerden çürim bir behtirin bir muqaddime temrin. Peygamber boljak adamdan çürim bir ulukon makam men çofantym olarlyp gaýgysy dünýä boýunça aýdar ýanyk. Bu biz musulmanlar dünýä boýunça aýdar ýanyk biziň Rasulumyz ahir zaman Peygamber çofolluk edipdir, iftihar edip aýdyp bilýär. Neyinki tamam insanlardan çürim çofolluk gowdatmyşdyk. Biz zatdan temrini barmyşdyk. Ýok. Peygamberliň hakyna bir muqaddime bir terbiýetden çürim insanlaryň üstünde çofolluk terbiýetinden çürim. Ondan çürim bir muqaddime we temhid bi. Biz onna çofolluk Resulullah çofon bolupdy. Meger Peygamberimiz danışga görüpdirmi? Ýok. Mederse görüpdirmi? Ýok. Ustad görüpdirmi? Ýok. Peygamberimizden çym iftihar diými şo? Ustad görmäni, danışga görmäni,
Debistan görmeni, Debiristan görmeni Kur'an-ı Kerim mucize edip Allah Teala taraftan iyi vermeli. O minne aydıp bolar mı? Medirti görmesen bizden şüm iftihar mı? Yok, biz neçe basabat bolacak bolmaly. Emme medirti görmesizlik Resulullah'dan çürüyüm iftihar. Ine çofolukda şucak. Çofolluk peygamberlerden çürüyüm iftihar, şol peygamber bolmaqa terbiyeti geçirmeden çürüyüm. Emme bizim hakkımızda näme? Bizim hakkımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Ma akala ahadun ta'aman qattu khayran min an ya'kula min amali yadihi. Hadisun sahih rawahu İmam Bukhari. İn arsqalın qawsi, in ibiçki çöreğin qawsi adam öz zahmet çekip çıkaran çöreğidir deyipdir. Aytmandır in qawsi çofolluk deyip. In qawsi qoyun makmak deyip. Resulullah can bütün alem cahana aytiye behterin arsqal birzat camiye hizmet etsin, şon çöreğini yesin deyipdir. Ine bir de bir wagtda zihniyetimiz saf bolar ýany, arassa bolar ýany, başgalardan şimdi soralara jogap bulmadan çürüm. Emma gurrun ýedi. Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem'in ýaşaýşy. Inhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çofolluk goyun makmak bereketi bilen gediye. Peygamberlikden çürüm terbiyet geçiripdi. Peygamberlikden çürüm muqaddamalar geçiripdi. Hud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gurrun aydiye soňralarda Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh aydiye men Resulullah'dan öz kulağım men eşittim diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 15-16 ýaşyndaqa bir gün niye akşam koyun makıpdudum Mekke'nin döwreginde Mekkeli bir başka bir jowan oglanmady, o da koyun makıpdudu diye. Oğlansın. Oğam men bana aytdım diye sen koyunları saklajakmyş bu akşam. Men gitjek Mekke'ye Mükerreme'ye başka jowan oglanlar bilen akşam oturşak gülüşşek dipdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haçanne mer o wara baramak ödeň duşy we gülüşip oýnaşyp berelleri we bir aralarına barjak diýdim diye. Hop peygamberimiň öýdi görüň Meryem. O çofan aydypdyr, bolýa men saklaýyn sen gidip edýdi. Oňam men Mekke'ye Mükerreme geldim, görsem bir langra, lungra, bir qalmagalyň sesi bar diye. Tabil urtdulo, langra urtdulo, hewre qalmagal. Oňam men birinden soradım diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, näme ses bar? Bir aydymlaň zatlaň sesi bar. Onna aýtdylar, falani bilen izdivac etdi, toyu bar. Şoň qalmagaly, şoň aydymy, şoň sady, şoň dümmegi şidip aýtdylar. Fejalastu anzuru ve daraballahu taala ala uzni, fewallahi taala ma ayqadani illa harruş şemsi. Heylemi, bir toyum bir qalmagal şoňkymy dip, bir göreýin näme diýäş toýdakyle, näme gygyrýa, näme aýtýarlar dip oturdum dip. Oturan boýuma Hudaý taala maňa ukyny berdi. Zat görmäkem, zat eşitmäkem şo duşuna ýatyp galdym dipdi. Erti günün gyzygy bilen turdum. Günün gyzygyny bilen turdum dipdi. Oňam bardym o çofanyň ýanyna sagamany ördüň. O çofan menden sordy, "Näetdiň?" diýdi. Ay mene akşam bardym. Jowan başga dostlarym men oturşaryn diýip barýadım, ýolda toý barmyşdyk. Görsem qalmagal, bir toparda atlabamışdyk. Üýşmelik näme qadip oturdum, oturum boýuma uky geldi, şo da şunu ýatyp galypdyryn. Erti akşam, ya şun akşam bolýada. Ýene de bir gideýin men o waran oglanlaryň arasynda oturşasym gelýär diýdim diye. Ýene gitdim görsem, bu akşam ýene toý barmyşdyk diye. Ama men aýtdym, "Bir qalmagal nämenki?" diýdim. Onna aýtdylar, "Falani bilen toý tutýar, şoň qalmagaly, şoň aýdym sady falani." Oňam fejalastu andur. Bu näme diýýärler, näme görüňler, näme aýdymlar, näme göreýin dip oturdum. Oturan moýum Hudaý taala maňa ukyny berdi, ýene ýatyp galdym. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňralarda aýtdy, Hudaý taala maňa şu haramdady eşitdirmedi dedim, köközmedi dedim diýip aýtdy. Ey jowan dostlar, ey imanly dogalar, ey mümin musulman aýallar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňram şeriatyny nur haram boljak zat bolansaň, bar peygamber berilmegden 25 ýyl önce 15-16 ýaşynda qada Allah taala eşitmedi ýaly edip ukyny berdi. 15-16 ýaşyndaky oglan wagtynda qada. Uluqan bir ders almaly zat ba, müň ders almasy görünip duran zat üstünde wagtymy geçirmäýlik. İnşallah bir kışdağıdan tamam edin, tamam oldu. Wagtym tamam oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem
botun yanına damak çalyanmıştıkla. Qowqulağatın içinde bir muhim mesele de var. Hiç onun iyen neldirinipdir. Bismillah Hudaýyň ady bilen niýellerini damak çalyan, emma botun yanına damak çalsalar iýmedim diýipdir. Başga da Zeyd ibn Amr diýipdi biri we peýgamber berilmekden 20 milyon çäň gurrun haby. Şoda hiç iýmerdi, aýdardy, ey adamlar, Hudaý ýagny berdi, Hudaý ot berdi, Hudaý goýun berdi, nämen botun ýanyna damak çalýan diýip aýdardy. Mene iýmeýän mundan diýip iýmezdi diýipdir. Hatta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, bir wagt cennete girdim, fewajadtu li Zeyd ibn Amr dawhatayni. Qala Ibn Kathir isnaduhu jayyidun qawi. Bir wagt cennete girdim diye gördüm iki tane ulukon owadan bağ var. Bir kiminki diýdim? Hol sen 20 ýaşyňda kan. Peýgamberlik berilmedin 20 milyon çäk. Sen ol botun ýanyna damak çalynan heýwanlardan, goýundan, sygyrdan iýmezdin. Ol Zeyd ibn Amr diýip bir we o da iýmezdi. Şoň bagyşy diýip aýtdylar diýipdir. Ol adam jenneti bolup dünýeden geçipdir da. Be her hal Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrümde şu botun ýanyna damak çalynan goýundan, sygyrdan dadan nädirin Hudaý Taala men bokurdamdan onu geçirmedi diýipdir. Bir mesele şu mahalini bir de aralarda bolýan gurrun maşyň meselet näzire. Danışmanatadan çürüm goýun aýtdym, Imamradadan çürüm goýun aýtdym, Bayezid Bastamidan çürüm goýun aýtdym, bu gurrun näme? O jütden hawasyny jemedim. Şu mahal meselen qaqamyz dünýeden geçipdir, dädemiz dünýeden geçipdir, ejemiz dünýeden geçipdir. Şoňa bir goýun aýtýar. Näme diýdigimiz bolýaşy? Belli zat hemmemiziň salym agydamyzy, ýani şu zady damagyny çaljak, gariplere paýlajak, şoň sogabyny dädeme bagşatjak. Hudaýym razy bolsun, oşuň sogabyny sowga edip hediýe etjek dädeme qaqamy. Biz şu Imamradaň ýoluna, Bayezid Bastamiň ýoluna ýa danışmanataň ýoluna diýenimiz niýetimiz şu bolsun. Hudaýyň hoşlugy o şu sadaqaň sogabyny Imamradaň ruhuna bagşatjak. Şu niýet. Salymjak niýetiniň işi. Men şunu danışmanata qamak çaljak diýdigi, Hudaýyň razylygynyň çürüm, o şu sadaqaň sogamyny danışmanataň ruhuna bagşatjak. Bayezid Bastamiň ruhuna bagşatjak. Ene halat şizire bolsa, salymjak, halaljak, Hudaýçylyk behterin sadaqa diýip aýdylýar. On Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem owasynyň arasynda فكان أفضلهم مروة أحسنهم خلقا أصدقهم حديثا ألينهم عريكة أعفهم نفسا أكرمهم خيرا أبرهم عملا أوفاهم أهدا آمنهم أمانة أقراهم ضيفا أختمهم للضعيف حتى سماه قومه محمد الأمين. Owasynyň içinde iň adam kärçilikde hemme kişide öwdedi. Mehribançylykda hemme kişiden öwdedi. Hoş ahlaklıkda hemme kişiden öwdedi. Doğru keplemede hemme kişiden öwdedi. Gariplere hyzmat etmeden hemme kişiden öwdedi. Mihmanlara ýortmadan hemme kişiden öwdedi. Bir zady ananyp täbil berse hyýanet etmänjik täbil bermede hemme kişide öwdedi. O ahlak näme bolsa hemme kişiden öwdedi. Hatta owaň adamlary maňa Muhammed el-Emin, Muhammed Emin, Muhammed Emin dip Muhammed Emin at taqdypdyrlar. İnşallah indiki heftelerde bir rahmetel lil alemin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qalanca gurrunlarından Allah Taala pek Allah'ın köklediğinden izdivaca Hadice bilen izdivacı ve sonra gurrunların hizmetine de yetirer inşallah indiki heftelerde. Hudaý Taala dünya ahiretimiz abad, yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, dünya ahiret izzette saklan. Merirlerimize şefa, musafiratda, qurbatda, hidmatda, nahaq zinnanet şelle, hemmelerini Allah Taala müşkillerini asan etsin, hemmelerini Allah Taala yar olsun.